Salamlar. Bugün olsa video düşürýäs. Prezentasiýa. Näme barada? Köp moýlumlar başyndan geçirýär Vietnama gelende. Şo her hilak situasiýalar başyndan geçirýärler. Gelmän KI plus gelen soňlar. Ine şonuň ýaly situasiýalar başyna gelende näme etmeli? Ili näýlik özüň baş alyp çykmagy şo situasiýalardan. Şo barada gider şu prezentasiýa. Video düşürilip bolnandan soň kimde tam özünden başyndan geçiren ili geçirip biläjek situasiýalar gözüňe getirýän bolsa kommentariýada sorag hökmünde ýazyp bilersiňiz. Plus basarsaňyz videony paýlaşyň, kanaladam goşulyň. Başga-da köp video goýarys. Ýemine şonuň ýaly temalar hakynda. Näme ondan başladyk? Challenges which teachers will face in Vietnam. Esas şu moýlumlaryň başyndan geçirip biläjek nemeleri, situasiýalary. Why you should work as an ESL teacher in Vietnam. Näme üçin Vietnamda ingliz dil moýlumi hökmünde işlemeli, ili bolup işlemeli ingliz dil moýlum. Özüniň plus taraplarama, minus taraplarama. Minus taraplary köplünç näme? İşe özüň motorda gitmeli. Gyzy oglan motorda işiňe özüň gatnamaly bolýan sürup. Ýok, motor sürmän gatnajak diýseň bolsa onu bärde taksiler we online çagyrýan, maşyna görnüşinde de motor görnüşinde de. Çolong ýüzünde gidýär. Ýöne işini rasgot edeniň uzany özüň motor sürmän öwrünip motor satyn alanyň gowy. Motor ýa skuter diýerler. Ama mütkeşik bahasy ýok, ikinji el alsaň $300-400 alyp bolýar. Näme başladyk? Başga-da eger dol ingliz dilini bilýän bolsaňyz, pauza goýup okap görüň, inglizçe hem düşündirilişini zady ýazandyryn köp zady. Birinjilikden how to apply for teaching jobs in Vietnam with work and travel Turkmen LTD. Näme biz bilen Vietnama moýlumçylyk işine dokument taşyrjak bolsaň etmeli zat. Moýlumçylykda ilk bilen soraýan zatlar dokument taşyrmagyny öň aýlyk näçe diýerler. Şo barada düşündirýän soň eger şo aýlyk size bolýan bolsa ondan sonra dokumentlaryňyzy taşyryp bilersiňiz. Näýlik aýlyk sagadyňa minimum birinjilik gün vilayete görä, şähere görä da ütköýe. Esas Hanoy bilen Hoçmen şäherinde ulu aýlyk berýärler. Olam $14 başlap $23, $24 aralyk. Esas köp ulu aýlyk dil merkezleri berýär. Tap mektepleriň işlejek mektepleriň ýerden gün örtän. Minimum $13-14 ta $17 aralyk, $18 aralyga deň iş berer. Dil merkezleri öýlän iş berýär. Öýlän işläningizde uje $18-dan ýokary aýlyklar dil merkezlerinden alyp bilersiňiz. Soňra şunuň ýaly aýlyk ýagdaýyna razy bolsaňyz, onu bize dokumentlaryňyzy taşyryp bilýär. Plus iş sagady bize bagly däl. Biz diňe işe, näpirmer firmalara siziň dokumentyňyzy uradýan firma bolup durýar. Näpirmer biziň işleşýän partnerlerimiz bar. Şolara siziň dokumentyňyzy uradyp berýän firma bolup durýar. Soň siz işe bardyk, işe saýlanyňyz, interwýudan geçdiňiz diýeli. Siziň iş sagadyňyz biziň elimizde däl, size iş berýän idaranyň elinde we siziň öz eliňizde. Eger işiňizi oňarsaňyz, iş sagadyňyz köp bolup biler, näpirmer 100 sagat, plus 100 sagatdan kän. Eger işiňizi oňarmasaňyz, onu uje minimum 20 sagat. 20 sagatdan 60 sagat aralyk bererler. İşiňi öwrenenden soňra 1, 2, 3 aýdan soň uje özgörüşme bolup biler. İş sagadynyň ýene-de bir az berilmeginiň sebäbi moýlumlaryň dokumentasiýalary wagtynda düzelmese iş sagady az berilýär. Ana şunuň ýaly problemalar bar. Eger şunuň ýaly problemalardan tam baş alyp geçip bilerin diýseňiz, onu dokumentlaryňyzy uradyp bilersiňiz. Plus ingliz dilini näil derejede bilmeli? Minimum ingliz dilini 6 derece bar. Minimum şoň B1, B2 derejede bilseň boldy. Olam bir. İkinjilik bilen işe gitjek wagtyň sapaklanyp taýýarlanyp gitmeli bir gün öňünden.
Bärde molimlaň özleri sapak ýasany prezentasiýa düzmegi, iş ýeriň sen iş alan edara dokumentlaryň, kitaplaryň, prezentasiýalaryň ugrudýar, sen prosta şoňa iş taýýarlanyp sapaňa gidäýmeli, ertesi gün gidip düşündiräýmeli. Da käbirler baş taýda ingliz dilini bilmänem giçe ýat tutup gidip sapak okutup ýöreller. Bak. Şonuň ýaly ýöne ömürlügi ýetkezmeli däl, okudýan temaňa başarsaň perewod edip düşünmeli. Bärik başarsaň iş wizasy bilen gelmeli. Ýöne käbirler bar turistik wiza bilen gelibem, soň iş tapyp galyp işläp ýörenler öz başyna. Soň turistik wizasyny iş wiza geçirtýärler. Ana şonuň ýaly aklymeler bolýa, ýene bir gezek aýdýan, şonuň ýaly zatlardan başaryp geçip bilersiz. Ussoýalaryna razy diýseňiz, birinjilik bilen etmeli zadyňyz özüňiz barada kiçiräjik video ýasamaly. Iň birinji etmeli zat. Ondan başga hiç dokument gerekkä. Şu videoňyzy ýasaýaňyz, sözlerini bilmeseňiz, näme diýmeldigini Google'a ýazyň, Google ile bilen bu ýandakça script diýen söz bar. Google'a ýazyňyz script for ESL teacher ýa-da English language teacher, script for English language teacher interview diýip ýazsaň şu ýerde özüň barada nälik zatlar aýtmalylygy barada tekst çykýar. Köp görnüş çykýar, videoň soňunda da görkezýär. Şondak diýilýän zatlar öz informasiýaňyzy goýup aýtmaly. Tamam, self introduction videoň ýasanyňyzda hem ad hem familia aýtmaly däl. İki adyň bolsa da şu bir adyň aýtmaly, gys galdyp. Sebäbi häzirki döwürde özüň barada video çekip liboy firma ugrudanyňdan olara sen familiýaň gyzykdy däl. Seniň adyň bolsa gysgaça görnüşde aýdylan varianty gyzykly sebäbi sen işe saýlasa interview alynan wagt sen adyň okap bilmän durasy gelen ok sen iş alýan adam. Soň eger şu videoňyz düzüp bolsa biziň poçtamyza ugrutjaňyz ýa-da WhatsApp'tan ýa-da emailden ugrutjaňyz. Videoňyz düzüp bolsa biz ýazýas, ýalňyşyň agzda ýalňyşyň düşündirýäs, täzeden ýasamaly bolsa täzeden. Şonuň üçin bir video ýasap görün ugrutmaň, 3-4 santym ýasaň, video ýasaňyzda birazjyk özüňiziň näme eseredin, pronunciation diýen zat bar inglizde. Ingliz dilinde pronunciation bolany şo sözlemleri dogry görnüşinde okulşy. Men plan ýerde okudum, aksentim on ýaly, aksentim on ýanyk diýmän Google Translator'a girýäňiz, şo ýere diýjek sözleňizi ýazýaňyz, şu Google Translator'da şu aşagynda nämesi bar, audiosy, şoňa basaň, şo ýerde hemme sözlemiň aýdyrşynjy galasowy görnüşde özüm aýtýar. Şoňa görajek aksentyňyzy düzeltip bilýäňiz. Köpler käbir molimçiler dokument taşyrýan ikän, köp şu video sebäpli işe saýlanan ok. Üstüne geýmeli adyň bolsa uniform, ak köýnek, galstuk okmanda. Gyzlar bolsa da şonuň ýaly klassik giyinmeli video ýasanda. Barda gitdi videoňyz saýlandy. İkinji etmeli zat resumeňyz. Resumeňyzy ugrutjaňyz ýa-da ondan soňra bakalavr, master diplomaňyzy plus zagranpasport kopya. Resumeda bize näme gerekär? Telefon nomeriňiz, email adresiňiz ýazmaly däl. Bize şol informasiýa gerekär. Ondan soňra email arkaly biz size näme ugrutýar? Näme? Interview üçin link ugrutýar. Olam ýa Google Meeting'den alınýar ýa-da Zoom'dan. Siz şoňa taýýarlanmaly bolýar. Käbät iş alýan nemeler, merkezler diňe interview alýar. Käbät o hem interview hem demo lesson alýar. Eger demo lesson alaýan ýagdaýynda materialy ili tema adyny berýärdir merkez, hem şoňa görä prezentasiýa taýýarlamaly bolýaňyz. Onam taýýarlajak bolsaň canva.com'a girip taýýarlaýmaly, bolmasam PowerPoint'te taýýarlaýmaly. Özüňiz taýýarlap bilmeýän bolsaňyz, şonuň ýaly uslugamadan bar, biz özümizem taýýarlap berip bilýäs, ýöne usluga hökmünde. Soň dördünji diýeli, üçünji interviewden geçdiňiz, işe saýlandyňyz. Ondan soňra biziň servis tölemimiz bar. Servis tölegiň içine näme girýär? Diňe sizi şo işe
yerleşdirmek hyzmaty girýär. Biram plus näme tölebi bar? Çakylyň tölebi bar. İşe saýlanandan soň şertnamaňyzy berýäs. İşe saýlanyň uslowiýalary ýazyk, töleňem nemeler ýazylan şo ýerde. Razy bolsaňyz tölege geçip şertnamaga gol çekýäňiz. Iki hepden içinde iş çakylyňyz çykýar, işe çakylyk. Köpler şoňa ters düşünýär wiza diýip. Wiza-da işe çakylyk. İşe wizany Vietnama gelen wagtyň aeroportda gowanyňda, aeroportda wizany pasportyňa ýelmeýärler. Oňadam aeroportda $25 alýarlar plus bir sany form doldurtýarlar. Şo formda ýazylan hemme soraglaryň jogaplary siziň çakylyňyzda ýazylan bolýar. Plus ýanyňyzda bir sany ruçka bilen suratyňyz bolmaly 3-4. Şo forma ýelmemeli. Şoň üçin plus dollarda $25 eliňde bolmaly ýa-da $50 berip böleň alaýan. Şonuň ýaly. Aeroportdan öňden çykmak hyzmaty hem bar bizde. Aeroportdan öňden çykyp hem bilýäs. Birinji atele soň kwartira ýerleşdirilýär. Eger Ho Chi Minh şäherine işe saýlansaňyz. Eger Ho Chi Minh şäherinde däl başga şähere işe saýlansaňyz, şo gün uçýan bolsaňyz, gowanyp 1-2 sagatdan, 3-4 sagatdan uçmaly bolsaňyz başga şähere, onda iş beren edaranyň işgärleri siziň öňüňizden çykyp biler başga şäherde. Sebäbi biziň özümiz Ho Chi Minh şäherinde işleýäs. Şonuň ýaly. Käbir muallimler işe saýlanan köplençde soň başga şäher bolsa da razy saýlansam gitjek diýenler bolýar. Şolara degişli. Indi diýeli işe saýlanyňyz, zat etdiňiz, geldiňiz bärik. Başga näme edilýär? Aeroportda gowanyň, atele ýerleşdiň. Edilýäjek işler. Atele ýerleşenden soňra kwartira ýerleşýän. Kwartira ýerleşenden soňra ofise gidýän. Ofise baryp şertnama gol çekýän, ondan soňra nemäňe garaşýan? Şo hepdelik işlemeli sagatyň, mektepleriň adresi, temalaryň, şo zatlaryň saňa ugru edilýär. Ýene bir zat aýdyp geçmek ýatdan çykan aeroportda gowananyňyzda registrasiýadan geçip wizaňyzy alyp bolanyňyzdan soňra hökmany suratda $100 bilen puluna geçirýäňiz pul birligine, bolsa sim kart alýaňyz. Sebäbi eger öňüňizden adam çykmaýan bolsa hökma sim kart almaly. Çykýan bolsa onda hökman däl. Şonuň ýaly. Soňra kwartira ýerleşilenden soňra birinji ediläjek iş motor prokady alınýar. Plus şo ofise gidilýär. Şunlukla dowam edeliň. 1 2 3 4 diýip gidýär. After arriving to Ho Chi Minh City, şo aeroportda görüşmeler. Ondan soňra atele ýerleşdirmek, sim kart almak, internet paket almak, puluň böldirmek, ýydaşyna çykýar. Taksi, apartment, öýe ýerleşdirilýär, motor prokady alynýar, ofise kontrakta gol çekilýär. 5-nji Vietnama gelmezden öň ili gowanan wagtyň telefonyňy almaly programmalary ili kwartira atele ýerleşen soň. Grab taksi diýip taksi diýip taksi nemeleri, programmalary. Munna motor takside çağırıp bolýar, maşyn takside çağırıp bolýar. Soň Shopee we Lazada Lazadadan online gerekli materiallary, eşikleri, produktlar alyp bilýäňiz. Öýüňden çykman. Soňra dokument legalizasiýa diýen prosedura bar. Diplomyny, TFL sertifikatyny, IFS sertifikatyny legalizasiýa etdirmeli bärde. Şo 3 sertifikaty legalizasiýa etdirjek bolsam, onda 20 gün wagt alýar. Özüňiz etip bilseňiz bolýar, özüňiz etip bilmeýän bolsaňyz, onuň biziň etip berme servisimiz bar. Näme üçin legalizasiýa edilýär bu 3 dokument? Eliňe witne jytylstwo aljak wagtyň gerek, şoň üçin edilýär. Mundan daşary hem witne jytylstwo almak üçin ýene 2 dokument gerek. Temporary resident certificate. Soňam şonu alan soň polis check diýen dokument alyp bolýar polisiýadan registrasiýa bolanyň hakyna. Ýaşaýan ýeriňe polis check diýen sertifikat, 5-nji dokumentim health check, bolnitsadan gatalýan. Şu 5 dokument bilen
work permit işe näme ruhsatnama ile şahadatnama diýen ýaly bir ýa 2 ýyllyk bolýar şoň alyp bolýar. Ondan sonra temporary resident card olam вид на жительство orçça aýdanda şonu alyp bolýar. Olam 1 ýa 2 ýyllyk berilýär. Ene bollugyndan kwartira ýerleşen wagtyňa şu dokumentlaryny etdirmeli täzägi 3 aýyň içinde edip ýetişmesen giriş çykyş etmeli bolýan başga ýurda. Bankisk şöt eliňdäki wizaň bilen açdyryp bolýar. Howluk maç gerek diýsen. Howluk maç bolmasa bolsa birinji aýlygyny alaňsaň açdyrýar. Aýlygyny bärde ýa eliňe näme cash okmunda berýärler, bolmasa da kartyňa geçirip berýärler. Pul transfer Türkmenistana pul uratma meselesi ona uраtyp bolýar. Viza ran diýen zatyny düşündireýin, şunda şuňar problemi kän bolýar. Ya Kamboja gitýärler ýa-da Malayziýa. Ýa-da içeri gitmän şäherde näme etýärler? Vietnamyň özünde köpler edilýär, köpler edilen ony. Vizany 3 aýlyk ösdürýärler. Şu öňkü 3 aýlygy diýen soň, diýmagina bir 10 ýaşyny aranda täzeden 3 aýlyk ösdürýärler. Buraňa mersiniň rasgody her hilek giňişleýin bilesiňiz, ýa-da gon habarlaşaýyn. Soňra eger daşary ýerde çykyp geljek bolsaň täzeden çakylyk almaly. İş çakylygyny onam iş ýerinden alyp bilýän, iş ýeriň adwokaty berýär. Biz berýän däldir, iş ýeriň adwokaty berýär. Şonuň ýaly. Soň tapawdy iş çakylygy bilen elektron viza turistik viza bolupdy. Olam 1 aýlyk ýa 3 aýlyk. Çakylyk o da diňe işe gelýänlere berilýär çakylyk. Buram ýalňyşmasam studentlara berilýär. 3 aýlyk, olam 1 aýlyk varianty we 3 aýlyk varianty bar. Teaching style in Vietnam. Vietnamda molim bolup işläňde okuduruş stili bir başga. Mysal üçin materiallar we zatlar we her hiljekde köplerin içinde köp ýerlerde materiallary temaň adyny berýärler, dil merkezlerde materiallary özüň almaly. Tak şeýle dil merkezi sponsoryň bolup mekteplere uğradýan onu özleri materiallaryny berýär, temaň berýär, plus nime outlining berýär. Outline-da bolsa seniň her gündelik okatma zatlaryň ýazyp durşan. Zalody programma bar. Onu geleňizden telefonuňyzda sketch edip alýaňyz, registrasiýa edýäňiz. Şo gruppada size hemme gerekli materiallaryňy, danlaryňy uradyp durýarlar. Sadykda okudulşy bärde näýlik 3 ýaşdan 5 ýaş aralyk. Ýöne käbir ýerlerde 1-2 ýaşdan alýarlar sadyga. 1-2 ýaşdan şo 5 edeňiç ýaş sadyga alýarlar. Okuduluş sistemasy näme? Flashcard diýen zat olanýarlar köpünç, plus oýunlar bilen geçirýärler. Molimler işleýär, köp molimler işleýär sadykda da. Soň 1-nji klassdan 5-nji klassa primer klasslar diýerler, başlangyç klasslar. Plus 6-dan 8-e secondary klasslar. Ýöne ikisiniň 1-dan 5-e, 1-am 6-dan 8-nji klasslaryň okuduluş sistemi başlaýar bir zat. 1-dan 5-e bir edilýän zat klassa gireňde okuwçylara näme aýdym aýtdyryp tans etdirmeli, biram sag bolmaşyk wagtdan edilýär şo zat. Primary school'da ana şonda nämede secondary 6-dan 8-ler okudanda köplençe kitapdan okutýan, köplençe olsa nämeden prezentasiýa berýär dil merkeziň özü. Dil merkezler biziň sponsorlarymyz bolýar da, private business ýöretýän adamlar şolar biziň sponsorlarymyz bolýar, soň özleri materiallary berýär, ýöne şo kitapdan temany alyp sponsorymyzyň özü material prezentasiýa görnüşde berýär. Ýöne ýene bir zat iş ýere görä ütgeýändir sistema. Käbir iş ýerlerde diňe outline temaň adyny berýär, özüň ýazmaly hemme zat. Ýol işe girýän edaraňa, işe girýän ýeriňe baglydyr. Tapawdy. Soňra 5 notarius we translation. Notarius we translation köplençe nämede gerek bolýar? Onam internetden gözleseň, ýakyn Google'a girip near me
notary diýen ýa-da notary servis diýen gönü çykary adres, telefon nomery bilen perioda möhürler edip berýärler dokumentyň köplenç bu näme de gelýär da wernstad oňarçyk bolanda ýa-da strahowka aljak bolanda legalizasiýa edilen dokumentlaryň notariusdan geçirip ýa-da notariusdan geçirip plus perioda etdirip tapşyrmalar bolýar iş ýerine. Ýa Türkmenistandan bir dokument geçirçek bolup daha desseň da wernstad alanda gerek bolýar. Notariusdan geçirilen dokument. Balnitsa ýagdaýym şonuň ýagny gönç Google'dan ýazyp tapyk gidibermeli. Indi näme strahowka. Strahowka diýen zat köp iş ýerlerde berýärler, köp iş ýerlerde beren oklar. Plusy näme strahowkanyň näpirmer? Çagaň zadyň doguljak bolsa bärde strahowka 80% ýani discount berýär hökümet balnitsalarynda. 80% ýani discount we arzanlaşyk edýär. Şoň üçin başarsaň strahowkany almaly. Ýok bolsadym ziýan ýok edil gaty wajyp bolmasa. Çaga doguluş hakyndaky informasiýa bärde birden çaga doguljak bolsaňyz hökümet balnitsalar arzan bolýar, näme çasny balnitsalar gymmat. Diýel çaga dogulan wadyna bulardan hat alyp pasolistwa uğradyp pasolistwadan şahadatnama alynýandyr. Ýöne hatça bir ýarym ay öňünden pasolistwadan habarlaşyp soraşdyryp görüň, toşna näme dokumentler gerek şonuň üçin diýip. Sebäbi balnitsadan alynýan dokument ýalňyşmasam odam legalizasiýa edilýär, oňam çykdyjy we şonuň üçin balnitsadan anyk dokument alyp şoňa görä çykdyjysyny ediňdi oýnaýa düşmä. Ýöne toşna näme dokument gerekligini biziň ilçihanamyzda jaňa sorap anyklan. Shops and markets. Magazynlar, marketler bäde Hoçmin şäherine uly magazynlar, marketler gatykän, bäriň halk ikän bolan soň 15 million halk bar. Hemme adam bar bäde näme gerek diýsen aljak ýa tapyp bolýar. Şäher köp şäher, beýlik şäherlerine deňeşdirende iň ösen şäherleriniň biri bolup durýar. After arriving to Ho Chi Minh City, Vietnam, helking idi. Maşyn täze aljak bolsaň gymmat sebäbi 300% tax bar bularda. Ikinji el aljak bolsaň da Facebook Marketplace'dan alaýar. Özüň öňe goýan maksadyň, planyň bolmaly. Şolara diýerek geçecek bir durmuşda galanjak diýsen. Şo manyda ýazylan aim, goals and future plans. Sebäbi täze gelýär molimler. Şo aýlygy işläp berýärler 1 ýyl, 2 ýyl. Birinji ýylyň diňden soň ikinji ýyl iş ýerinden talap etmäge başarmaly aýlyň galdyr diýip aýtmasaň galdyrmaýarlar. Self marketing diýen zat bar. İş sagatyň köp ölçek bolan şu zat gerek. Self marketing bolanda özüňi hem reklam etmeli. İş ýerine aýdylşýarlyk uniformany giyikmeli. Bolsa plus sapaň okudy otykan hemişe ýanynda assistendiň bolýar. Assistendiňe bir 2 tane surat, video zat al diýmeli. Hatça aýda bir gezek. Şoňa iş ýerine uğradyp ýatdyryp durmak, toşda işiň gowy, professional görnüşde etýänligiň aýtmak üçin. Şo 1-nji klassdan 8-nji klassa okudyňda köpünç gerekli videolary, oýunlary, aýdymlary YouTube'dan tapyp bilýäňiz. Bambuozly diýen sayt bar, şonu tapyp bilýäňiz ýa-da şoňa meňdeş saytlaryň alternatiwini diýip Google'dan gözleseňiz başga da saytlar taparsyňyz. Indi responsibility şu zady golça ünsüje deňlen başarsaňyz ýazyp amalyň. Şunu köp işe geljek bolýan mugallimler ili gelenler bilen ok. Näpirmer bir agentstva dokument tapşyrsaň, agentstva iş tapyp berip işe ýerleşdirýär. Ýöne dokumentasiýany seni işe ýerleşdiren agentstva jogap beren ok. Şonuň üçin işe ýerleşjek wagtyň hemme soraglary beriň. Näme sorag bolsa da ýazyp alyň. Şoň jogapçyl diýip sebäbi agdy aýdylan zat ýatdan tiz çykýan ekeni. Biziň opitimize görä. Birinji biziň borjumyz näme? Biziň borjumyz näpirmer iş tapyp bermek, ikem işe ýerleşdirmek. Ondan daşarty edilýän işler diňe kömek hökmünde edilýär.
Dojun hökmünde däldi, kömek hökmünde edilýär. Ondan daşar eger düşünmeýän zadyňyz bolsa, sorap zat etmekden utanmaly däl, çekinmeli däl. Napmy bir zat bilmeseň, şo zat soramaly. Bir ýerden sorawyny berip jogabyny alaňsaň, ýadyňdan çykarypsyň, ýazyp goýma şonu bir ýerik. Köplençe muallimler aýdylan zat ýadyndan çykarýar da soň şonu aýtmadyň diýerler. Şoň üçin aýdýan. Ikinji, size iş alýan edaranyň borjy näme? Hemme dokumentlaryňyz düzüp bolsa, size bir ýyllyk şu işlemäne ruhsat hatyny berýär, oňa da work permit diýilýär. Plus ýene bir 2 ýyllyk ýaşamana şahatnama berilýär, oňa da İnglisçe TRC diýilýär. Temporary Residence Card. Orsça aýdamada wid na жительство bolýar. Soň siziň borjuňyz näme? Siziň borjuňyz näme? Türkmenistanda oňarmaly we Vietnamda gerekli dokumentler bar. Şonu wagtynda düzeltmeli. Mysal üçin Türkmenistanda diplomyň, öýlenen bolsaň, marriage sertifikatyň, soňam diplomyňa biram zagran pasportyňa seret harp ýalňyş bolýar köplerde. Soňky döwür şoňa gawat gelip başladyk. Şo harp ýalňyşy düzeltdirmeli bolýaňyz ýa-da uniwersitetden hat alyp, ýa-da migrasiýadan hat alyp, şo ýalňyşlaryň barlygy hakynda hat almaly bolýaňyz. Bäri gelseňiz biraz kynrak bolýar, çykdyjy köpräk bolýar, aňardan gaýtman kaňyz düzeltip gaýtmaly eken şonu başarsaňyz. Şonuň ýaly. Dördünji, uje optional service ýa-da finding accommodation and renting my motorbike. Köp muallimler özi tapýar, näme kursa çykýar, klassa çykýar, şolaň ýanyna götürýär, näme kwartira meselesi boýunça. Motorum şol dostlaryň ýerden alan bolsa şondan alýarlar. Ýöne eger özüňiz başarmasaňyz bol, öý tapmany, otel bron etmäni, prakada motor almany haýyş edip bilýäňiz, biz özümiz kömek edýäs şoňa. Bula mäl gaýdanlamyň ingilisçe görnüşde ýazylany pauza goýup okap bilersiňiz. Indi gaýtadan responsibility, jogapkärçilikler we problemalar gawat gelen. Dokument legalizasiýa diýen zat, näme 3 aýlyk wiza bilen gelseň, 15 gün wagt alýar, 15-18 gün wagt alýar köplençe. Şo 15-18 günüň içinde eger pasportyňda, diplomyňda, işsatyňda problemaň ýok bolsa, srazu nemäň oňartmaly bolýar. Police check. Police check diýen zat iki varianty bar. Birinji varianty ony Türkmenistandaky bolla Vietnama şu wagt näme jogap berýär. Hytaýdaky ilçihana, Türkmen ilçihanasy. Şondan alyp bilýäňiz, olam 1 ýarym aý ili 1-2 aýda gelýär. Ol uje gitçi bolýar. Bolmasa-da öý eýesinden alyp bilýäňiz. Mysal üçin kwartira ýerleşdiňiz. Kwartira ýerleşen ýeriňizden soraýaňyz permanent residence card edýärler. Soňra police check alman adam şo sizi iş alan edaranyň adwokaty kömek etdi almana. Uje şo dokumentyňyzy almaly, öýlek 3 dokumentyňyz legalizasiýa bolança. Diýeli siz bilmänsiňiz, ýadyňyzdan çykypdyr, bäri geldiňiz diplomda ýalňyşlyk we harp ýalňyşlygy. Ýa zagran pasportda. Endi zagran pasport bilen gawat gelen o her hilek situasiýa bolýar da. Käbirki türkmen pasportda ingilisçe ýazylany, zagranda ingilisçe ýazylany dengelen ok. Şonuň ýaly her hiljek sluçy bolanda, biziň şu ilçihanaýy tutup, ilçihanadan kepilnama almaly bolýar. O kepilnamany ilçihanadan alaňyzda ilçihana peçat orderdyp almaly bolsa hökmen. Meeting peçaty gerek, plus meeting peçatyny alanyňdan soňra nemetdirýäňiz, bäri gelen soň legalizasiýa etdirýäňiz. Bolmasa wid na жительство alyp bilmeýäňiz. Indi öňe aýdyp geçdim, wid na жительство almak üçin 3 tane dokument legalizasiýadan geçmeli: diplom, TFL, EFZ sertifikatlar. Soň 2 dokument, bir police check alınýar, ikincisi health check alınýar. Adres datlaryny ücretsiz iş ýeriňiziň nemesinden sorap bilýäňiz, adwokatyndan ýa-da iş ýeriňiziň HR-yndan. Şu 5 dokument eliňizde taýýar bolan soň, wid na жительство bilen neme işe ruhsat hatyna, ruhsat şahadatnamasyna
sizi işe alan edaranyň adwokaty oňaryp bermäge borçly. Soňra polisçiýe aýtdym, nerden alsaň amatly. Vietnama gelen wagtyň öýýesi normal bolsa şondan alsaňyz az wagtyň içinde alyp bolýar. Düşünşip zat edip. Soňra näme driving motorbike or scooter. Motor sürmeli ýa scooter. Başarsaňyz scooterdan başlaýan, sebäp scooter sürmek wagt aňsadyrак. Çem motoruň edil özüni alanyňdan. Plus ardanam scooter. Dowam edýär. Timeline and milestones. Näprimер, bärde işler näýle? Ýanwarda 26-syna deňeç, ýanwaryň 26-syna, 28-sine deňeç, 25-sine deňeç işleýän, ondan soňra bularda tät goldy diýen zat başlaýar. Fevralyň 18-sine deňeç. Ondan soň martdan maýyň ahyrına deňeç iş bar, 3 ay jogapda moýlumlar boş bolýar, köp moýluma Türkmenistana gitýär, köp moýlum bolsa neme diýär? Bärde galyp dil merkezlerde, sajyklarda işleýärler. Soňra sentýabrdan iş başlaýar, köplen sentýabrın 5-inden başlaýar, köplençi bolsa sentýabrın ortalaryndan başlaýar. Ol neme bagly, mekteplere bagly. Ýöne başarsaň öňräginden gelmeli, 5-inden öňräk gelmeli. Soň dekabra deňeş dowam edýär. Şonuň ýaly. Inni birden biziň üstümizden dokument tapşyrasy gelýän nemeler kandidatlar bolsa, şu ýerde bir ýönekge zat goýdum. Self introduction video ýasamak üçin. Köpler eňdeş ýasap uğratmak mümkin. Ýöne başarsaňyz kreatiwny bolmak üçin Google'a jek ýazyp, Google'dan ütköşürek variantyda ýasap bilersiňiz. Mysal üçin, what is an example of an English teaching like introduction, self introduction? Record yourself introduction video in uniform. Uniform marada aýtmak köýnek, ýa klassik näme üstüne bir zat video düşürjek wagtdan. Soň şu ýerde köpler aýna kurlaýan diýe, aýna kurlaýan ok, başarsaň şu burlanýyşy ýalyp pronunciation dogry görnüşde aýdyp self introduction videony ýasap uğradan. The first impression diýen zat sen birinji gedek görýär, iş alýan edara self özüň bardy ýasan videony. İkinji gedek şonu göresi gelen ok. Birinji gedekde näýle gowy video ýasap uğrasaň, şonuň bilen işe bez interview saýlanma şansyň bolup biler. Şonuň üçin videoň aýtýan sözlerini dogry pronunciation, aksent bilen aýdyp ýasamaly. Diýeli self introduction videoňyz gowy, ondan soňra uğratmaly dokument resume. Resume'nam bizem ýasap berip bilýäs, servis hökmünde tölew baýyna, özüňiz ýasap bilýäňiz. Özüňiz ýasajak bolsaňyz Canva Nokot.com'a girýäňiz, poiska CV ýa resume diýip ýazsaňyz şunuň ýaly variantlar çykýar. Bundan bulan käbir tölewsiz amatly görnüşini çyk alyň. Şu ýerde resumeňizi ýasaň. Suraty emme zady üns beriň. Normal kaçyswada bolmaly. Plus kontakt ýazmakda tökmanda bize kontakt informasiýa gerekler. Dokumentlaryňyzy e-mail arkaly uğratýaňyz aýdylşýarlar. Eger razmer uly bolsa uğratyp bilmeseňiz Google Drive'a taşlap linkini uğradaýaňyz e-mail'a. Checkbox olanda näme? İşe saýlanýan etmeli zatlar, mysal self introduction uğratdym diýip pitiçka goýýan. CV, passport kopy onu uğratdym pitiçka goýýan. Interwiewden geçdiň pitiçka goýýan. Çakylyň aldyň pitiçka goýýan. Şu zat bol suraty düşürüp print edip çykaryp öz eliňizde saklaň. Prosedura ýa-da düşündirilen şu ýerde. Menü bolan biziň servisimiziň menüsi. Näprimер, näme zatlar edip berip bilýäs. Tölewli görnüşde bahalar köpüsinki ýazylmadyk. Ony e-mail arkaly habarlaşsaňyz düşündirip aýdar. Resume ýazap berip bilýäs. Self introduction video skriptini, sertifikatlary nädip almaly, nädip egzamenlere taýýarlanyp geçmeli. Bir güniň içinde, maksimum 5 güniň içinde şoňa taýýarlap bilýäs. Lisensiýa bärik gelen soň aljak bolsaň, nädip alynýar, nädip alyp bolýar. Şo arada servisimiz bar.
Soň işe diňe Vietnamda, Katar, Oman, Kuweyt'e de uratyp bilýär. Ýöne otel, restoran işlerine plus ingilisçe okman bilmeliň üçin dokumentlar legalizasiýa etdirip bilýär. Tasdikladyp bärde. Online firma açyp e-commerce bilen söwda bilen meşgul bolanysy gelýänler bar bolsa, Londonda ýa-da Amerikada olara da kömek edip bilýändir. Lisensiýasyny alyp magazin zadyny açyp berip bilýär. Green Card'a dokument tapşyryp berýär her ýylda. Vietnam elektron wiza gerek bolsa 30 günlük ýa 90 günlük onam oňaryp berip bilýär. Başga dene serwisler ýazylan şu taýda okap görüň, eger gerek bolsa arkaň habarlaşaýyn. Instagramdan ýa-da e-mail arkaly. Bar şu, sag bolun, salykda görüşelim. Kimde näme sorag bar bolsa kommentariýa ýazyň ýa-da gün e-mail uradaýyn.